Size başımdan geçen en ütköşük vakanı görünmeyecek. Birinci kursda baktım, bir tane kız bilen tanıştım. Derslerimizde, vaatlarımızda birlikte tayinlanyadık. Naharada da gidemizde birlikte yiyip son bir gün bir kız bir tane oğlan bilen tanışya. Ondan sonra bu oğlanın hiç yönü yüzünem görünük. İnternette de hiç bloglarının yüzem yok. Instagram sayfasım yok. TikTok sayfasım yok. Yani hiç yüzlerini bir yerini görünükler da yani telefonla dinle gürleşýärler. Ondan bu joram dinle şu oğlanla gürleş wagtyny geçirýärdi. Son bir gün sapaga joram gelmän başlady. Menem SMS ýazdım. Näme üçin bugün gelmedin okuwa diýsem, hiç SMS'ime jogap bereniň jaň etýän jaňmam açanok. Ýa bor bugünlük näme diýenem bolsa belki ýatandyr diýip gördüm, belki telefona bir zat dolandyr diýdim. Ben kellemde bir giden zat geldi de ondan soň ertesi gün ýene okuwa gelmedi. Yaraman ýatyrym kadyp düşündüm. Gapdamada 2 sany joramam alymda öýüne gitdik. Ondan soň ýolda wagtyma ýene joralarmy dop jaň etdik ýöne ýene de jaňmy da açanok. Zemin joralarmy dop gorkup başladyk. Bu oglan bir da etdim. Kaýa hiç ýüzüni görenok. Hiç birbirlerini tananoklar diye telefon arkasında gürülüşüp tanayalar deyip ondan sonra kapısının yanına barda kapısını kalktı. Yani hiç ses yok, zat yok, hiç kim kapıyı açan yok. Ondan sonra bir hili tutu açıldı. Aynaların önüne tutu açıldı da bir hili gıymılladı şemalan bilemem. Ondan sonra bir hili kölüğü da görünü bir jiklayan, yani bir zaten kölüğüsün bilmedim yani bir jiklayan yalak kork görünü. Ondan sonra yine kapıyı açanok, bir da bullum kaydip bir din onu aladı etkiye seya yıkıyordu yaşaya olan bir daşları yurttum bir kursdaşım. Yine can ettik, canımı da allay näme diye şu tayda men öydeden men başka bir yerde bu oranla sağ olun deyip yüzümü de öçürk koyuyor şöyle oranla gürleşenler nari gatı elbet düğünün ütködü. Bizden borlu de bürümene başladık kıyılar olup izan sesiyeli bir tane oğlunun sesi geldi öylörünün yani izmeden seyrettik başka yerlerden gelenler deyip yine yürümene başladık. Biz yollu kıyılar olup düşünen zadımız oğlan bilen görüştüm ka oğlan kim ka hisadı bilemiz o yöne Edelstein'da minudum dolu ikinci part gelmeni isteyen olsanız komentarlarda ikinci part gelsin deyip yazayın. Ayıdani oğlanın kimliğini o hakkında da size görürüm veren şu adam ölmem kısalı daşarı gidip var yani deru krafka çapıda şu an görürüm veren idim. Paka. Inni bilýän fakt part 4. Adamın gözü 576 megapiksele deňdir. Kalibri uşlary ýylykkan uçup bilýän ýeketek kuşdur. Baýoş gözüni gymyrladyp bilenok. Şoň üçin ol gapdalyna teretjek bolanda kelletini 270 gradusa çenli ögrüp bilýär. Wow. Deňiz atlarynyň urkoçlary däl erkekler gowrul bolýar. Fıçanlar aýdym aýdyp bilýärler. Ýok, bul aýdymy däl, olar ultraswug arkaly biri-birilen gürleşýärler. Gepardlar hırlap bilenok. Olar diňe pişik ýalmy ýaglaýarlar. Jiraflar günne baryo 2-3 sagat ýatýarlar. Käte dik durýatyp galýan wagtlar bolýar. Gar barsy guyrugyny agdyna götürýär. Beýtmek bilen burnuny sowukdan goraýar. Torsuklaryň kininde hajatkany üçin aýratyn komnat bolýar. Käbir torsuklar bizden makally ötýär. Yapon makakalar güýmenji üçin gardyňşy oýnaýarlar. Gar oýnamany gowurýan dostum belli. Egerde bu videony halan bolsaňyz onu hökman like koýuň, repost ediň hemde kanalymyza agda bolmagy ýatdan çykarma. Inni bilýän bilen dünýä garaşyny gymmet. Dünýäde iň gorkunç guşlaryň sesleri. 2-nji bölüm. Videony haladyňyzmy? Onu hökman paýlaşmagy we like koýmagy, şeýle de podpisat etmegi ýatdan çykarmak. Şu öýdäken tatkyp bilmese. Kaka, Awydım. ejen damaşynda jaňatdy da näme aşyma pala uçurjak diýdi. Etim marajyňdan çykaryp dograp ber aýda diýdi. Bundan esman gaýtda dogdy. Esen gelende şeýle tartýar. Bar kaka. Akşynyň dograp goýa aýda diýdi. Getir. Kaka,
Ecen canattı da nahanın aşağın atıp koyay deydi men yolu diye. Kalk ecen canattı. Getir bari sen. Alo. Oo gelsen iyi mi gelsen o yani bir şey atıyordum attım demire doğru. Gelin gayret bollu işte canattın. Var mı? Öyle ettim mi zaten geldim orada gittim orada yani. İşte tamam. Yalan söyler boşver, ananın bildiğiyle kimler ne çezer, yanar dolar bu içimde. Hiç bilmedim şu yüzüm var seni vurli, seni sevdim. Dersen de manisi yok, düştüm ben bu elimle. Adaletsiz koca dünya yere bana aşk ateşi yarattı, dönüp gelip bana geldi. İnni bugün yaralı, kırık kollu kanatı. İnni galı yarattı, baktım gözüm kaçtı. İnni bugün yaralı, kırık kollu kanatı. İnni galı yarattı, baktım gözüm kaçtı. Yolun yaralı. Yeter artık ömrüme, dönüp gittin ömrüme. Bugün sıramın anlamam, bu ne yanlara bulmam. Hiç bilmedim şu yüzüm var seninle vurli, seni sevdik. Dersen de manisi yok, düştüm ben bu elimle. Adaletsiz koca dünya yere bana bağlı. Aşk ateşi yarattı, dönüp